Daşowuzda bahar gurok geçýär, ekerançylykda suw ýetmezçilik edýär. Daşowuz welaýatynyň ekerançylyk ýerlerine suw ýetmezçilik edýär. Buğdoý meýdanlaryna tas ähli buğdoýlar suwsuzlukdan şor guradypdyr. Ösüp oturan buğdoýdan harman bolajak hasyl ýok diýip adynyň efirde pirmät diýip tutulmagyny soran Daşowuzly bir daýhan Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatyny suwurym suwlarynyň ýetmezçiligi derarly ekerançylyk meýdanlarynyň şoroýanlygy, munyň netijesinde daýhanlaryň bol hasyldan ät galýanlygy barada yerli ýaşaýjylar häli şunu azatlygyň habarçylaryna gurrun berip gelýärler. Beýleki bir tarapdan ýurdun resmi mediasyny daýhanlaryň ekerançylyk üçin derur bolan ähli serişdeler bilen üpçün edilýänligi tekrarlanýar. Daýhan birleşiklerde ekilen yer almalaryny heniz hatda bir saparam suwurup bilmedik. Olar ösüp bilmän saralyp otyr diýip pirmät aýtdy. Ýatdyp geçdik Daşowuzyň käbir daýhan birleşiklerini bu ýyl plan borçnamasy esasyna ekilmeli edilen yer almalary we olar bilen bagly döreýän bökdönçlükler barada aprel aýynyň ortalaryny Daşowuzly çeşme daýhanlara salgylanyp habar beripdi. Käbir kärendeçiler ekinlerini aman saklamak üçin deýkeşlerdäki zeý suwlary kiçin asoslar bilen çekdirip suwurumna ulanýarlar diýip pirmät gurrunga dowam etdi. Daşowuz welaýatyny ekerançylyk üçin derur bolan suwuň ýetmezçiligi barada mundan ozal habarlar peýda bolupdy. Yerli synçylar we azatlygyň regionlardaky çeşmeleri bu ýyl ekerançylyk ýaplaryna suw goýup berilmeginiň öňki ýyllardaky agaranyny gijikdirilýänligini barıp fevralyň başynda habar berdiler. Fevralyň 1-inden öň ýaplary gyzyl suw atly suw gelerdi. Emma bu ýyl suw şu wagtda çenli gelen ok adamlar işiklerine yere kaklan skvajnalar bilen melleklerini suwarýarlar. Sebäbi ýerleri suwarmaly wagt geldi diýip Azatlygyň Daşowuzdaky çeşmesi 8 fevralda aýtdy. Adynyň efirde pirmät diýip tutulmagyny soran Daşowuzly daýhan köp sanly yerli ýaşaýjylaryň işigine hususy mellek ýerlerine suw ýetmezçiligi sebäpli ekin ekip bilmän kösenýänligini, yere turwa kakyp oturdylýan suw soruju enjamlaryň ulanylmagynyň bolsa gadagan edilýänligini sözüne goşdy. Suw sorujular yerleriň meliorativ ýagdaýyny üýtgedýär diýen bahana bilen olary aýyrdyarlar diýip pirmät aýtdy. Ýöne ol sözüniň üstüne ýetirip suw soruju nasoslaryň öňkü bahasy 300 manatdy. Häzir dollaryň gymmatlamagy we kanallardaky suwsuzluk sebäpli olaryň bahasy 2500 manata çykdy diýdi. Pirmät gurrun döşlükde bu ýyl bahar Daşowuzda gurok geçenligini habar berdi. Onun sözlerine göre Daşowuzly daýhanlaryň bu ýylky hasyldan tamalary kennel. Daýhanlaryň en çemeti azatlygyň habarçylary bilen gurrun döşlükde adamlar hojalyk melleklerine göýük bakça önümlerini ýetişdirseler, bazarlardaky daşary döwletlerden getirdilýän önümleri gyzyl pul harçlamagyň hajaty bolmady diýerler. Daşowuzdaky gurokçylygyň sebitde göýük bakça önümçiligine oňoýsuz täsir edýär diýilýän wagty ýurdun içinden azyk haryt ýetmezçiligi ýa-da olaryň bahalarynyň görnetini ýokarlanýanlygy barada maglumatlar gelip gowuşýar. Ýurdun syýasy durmuşyny ýakynan ýazarlayan synçylaryň aýtmagyna göre Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýär. Ýurdun döwlet telewizionyasynda tekçileri ýyrymişler bilen bedelen bazarlar bolelin durmuşyň subutnamasy hökmüne jemgyýetçiligi hödürlenýär. Galyp berse-de Daşowuzda daýhanlaryň gurok geçýär diýen bahar paslanyň howa maglumaty barada resmi görkezjiler el ýeterli däl.